Dünyanın yemin niňe şulay kıska buldy gümeriň bille olmanyň turmuşnyň temin Aýdar, aýdar, aýdar tuganym ýüregime ýakyn bolganym hine irte ýogaltganga ey erneyde ýanım Biz tuganys ýigitinek bit Qaytmay berge bolgan wagtlar Aldat hizmetine kitken sagyň Gaýda kaldy ul saktar Aýdar, aýdar, aýdar tuganym ýüregime ýakyn bolganym hine irte ýogatganga ey erneyde ýanım bir hiyleşe Köz ýaşlary töýelle köňilge Bilhemde bit ışana kilmey Hinen gaýdyw mümkin tugilge Aýdar, aýdar, aýdar tuganym ýüregime ýakyn bolganym Hine irte ýogatganga ey erneyde ýanım Isen sakta bilip galaýyk eken ýakyn tugandardyň kadirin Aýdar, aýdar, isке düşähiň hin isenlerden üzüp bägirin Aýdar, aýdar, aýdar tuganym ýüregi